Assalamualeýkum mähriban tomaşaçylar! Sýurpriz hyzmaty dowam edýär. Bu gezek Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Goşahowly geňeşliginiň Kemir Ýylgyn obasynda ýaşaýan Nurmät mugallymyň döwletli ojagyna tarap ýola düşdük. Ýagny edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Begenç Şadyň adyndan, Ukraina döwletinde okap ýören Guwanjyň adyndan mähriban käbesini Narjan gelnejäni gutlap barýas. Perzentleriniň adyndan, ogullarynyň adyndan Narjan gelnejä iň gowy durmuşy arzuw edýäs, elmydama maşgalasynyň arasynda başynyň dik bolmagynam tüýs ýüregimizden dileg edip, gowy dilegler bilen ýola düşdük. Eje ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin, uzak ýaşa, mydama agtyklaňa, çowluklaňa guwanyp ýaşa. Janyň sag bolsun al Allajan görjegiň gowy bolsun eje. Ine mähriban tomaşaçylar, Begenç bilen Guwanjyň haýyşty boýunça Nurmät mugallymyň döwletli ojagyna geldik. Häzir nesip bolsa dabaraly ýagdaýda iň Gowy pursatlara besläp, bir gowy arzuwlara besläp, sowgatlary gowşurarys. Ine gutlap geldik. Narjan gelneje doglan günüňizi. Begenç bilen Guwanjyň adyndan gutlap geldik. Ine sowgat. Süýji arzuwlar, süýji şokoladlar, ine süýjülik tort. Mähriban ogullaryň adyndan. Gelneje uzak ýaşa. Gapyňyzda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Ine meni sylap gelipsiňiz hemmäňiz sag boluň. Taňry halkasyn geleniňize. Daýym çagajyklarym sag boluň şu oglanlarym gelipdir ine hemmäňize uzak ýaş bersin sizede bala çagalaryňyz şeýdip meni sylaşy ýaly bala çagam sizem hemmesi sylasyn. Hudaýjan janyňyz sag bolsun. Görjegiňiz gowy bolsun hemmäňiziň. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Şu agtyk çowluklyň arasyna şeýdip oturmak nesip etsin. Saçagyňda toý bolsun, toýda gatnaşalyň hemmäňize. Al ejeke doglan günüň gutly bolsun Hudaýym Göroglyň ýaşyny bersin. Elmydama şul ýaly gowy günlerde oturmak nesip etdirsin. Al gaýynene ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bergeý. Iň pes gülüň şun ýaly bolsun. Şuleýe diňe toý dik gerek. Mydama aramyzda gülüp ýaşa. Iň pes gülüň şun ýaly bolsun. Maşgalamyzda mydama toý bolsun. Hemmäňize toý diýip baraly, toýda gatnaşaly. Ýaşyň uzyn bolsun. Ejeke ýaşyň uzyn bolsun. Aramyzda mydama ömürlik uzak ýaşa. Çagalaň bagtyna gonup ýaşa. Ene ýaşyň uzyn bolsun. Iň gülleň pes gülleň şunýalak bolsun Hudaýjan. Sag-aman gelsin doganjyklarymam. Ejemjanyň ýaşy uzak bolsun, doganjyklarymam sag-aman öýe aýlanyp gelsin. Elmydama şular ýaly güllerde oturmak nesip etsin. Ejemjan käbäm ýaşyň uzak bolsun Göroglyň ýaşyny bersin mydama aramyzda gülüp agzybir ýaşa uzak ýaş arzuw edýän. Göroglyň ýaşyny bersin güler ýüzüň hiç haçan solmasyn. Mamamjan ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin güler ýüzüň solmasyn. Mama doglan günüň bilen Göroglyň ýaşyny bersin doglan günüň gutly bolsun. Ilki bilen-ä Begenç bilen Guwanç ogullaryň adyndan iň gowy arzuwlar. Indi şu ýerde Begenjiň bile işläp ýören egindeş ýoldaşlary bar, işdeşleri Kakajan, ine Kakamyrat, Parahat, Hemra, Ataş aga diýen bar eken. Olaram saňa iň gowy arzuwlaryny ýollaýar. Olaryň adyndan hem men gutlaýan. Kabul edýäňmi gelneje? Dogry dälmi? Kabul edýän. Olara-da sag bol aýdyp ber anna. Taňry ýalkasyn. Al, maňa nemeden oglanlaryň hemmesine oglum Sag bol Taňryýalkasyn sylap ine şul oglanlar geldi. Ýanyňyzdaky ýoldaşlaryňa-da salam aýt sagamanjak gelsin sag bolsunlar Taňryýalkasynlar. Olaryňam bala çagalary şeýdip diýerleň sylap şu mekanda Hudaýym otursynlar çagajyklarynyň guwansyn hemmesi sag bolsunlar Taňryýalkasyn köp köp. Men sylan üçin Allah sylasyn Allah bereket bersin yrsgal döwletini artdyrsyn täze ýylyňyzam gutly bolsun. Hudaýym yrsgally bereketli bolsun Hudaýym sagamanjak geliň öýüňize hemmäňizem sag boluň Taňryýalkasyn Kakajan doganjygym dädemiň at dakylan ýaşyň uzak bolsun Göroglyň ýaşyny bersin sagamanjak gel al sag bol Taňryýalkasyn. Sag bol. Ilki bilen-ä Allatagala ikinji ýerde-de ata-ene durýar mukaddes ynsanlar bolýar. Ata-eneler şu ýerdäki perişdeler. Ine şahyryň bir goşgy setirem bar. Enelerdir bu dünýäni saklaýan, Bu düşünje owal köňle guýlandyr. Ýalkanýandyr perzent borjun haklaýan, Ene razy. Hudaý razy diýlendir. Emma welin onuň bize siňdiren yhlasy, mähri ummasyz kändir. Şeýle mähir bilen dünýä inderen enesin ynjydan adamam däldir. Ene göwnün ýykjak zatlar güm bolsun, köýsün, bähbit, peýda, ýene, ýeneler. Bolýan bolsa, goý ömrümiz kül bolsun, ýöne welin Hiç haçan ynjamasyn eneler diýýä. Janyň sag bolsun gelneje. Gapyňyza toý diýip gelelim. Bolýa sag bol. Dokuz aý jandan jan bereniň üçin Gije ýatman hupbat göreniň üçin Päk gözüňden ak süýt bereniň üçin Huzuryňda entäk karzym kän ejem Päk gözüňden ak süýt bereniň üçin Huzuryňda entäk karzym kän ejem Aýdyp beren süýji hüwdüliň üçin Ukusyz geçiren gijeliň üçin Başymyzy sypaýan elliň üçin Her gün.